Serdar Berdimuhammedow şugun Lewap Sewtiniň paýtagtyna geldi. Häzir bir-tarap Türkmenistan şaýaly ýapyk diýip Azatlygyň ýerli habarçysy 28 awgustda habar berdi. Şeýle-de habarçynyň maglumatyna görä prezidentiň sapar sebäpli Türkmenawatda 6 bazar ýapyldy. Bir hereket çäklendirmeleri girdildi. Halynmaýan reňktäki awtologlar saklanyp Jeda meýdançasyna alınıp gedildi. Odalky prezident saparlaryna bolşýaly Berdimuhammedow garşylamak üçin Türkmenawadyň uçar mendilinden te prezident köşküne çenli 25 kilometr uzunlukdaky aralyk peteklerini diýip habar saýtdy. Ýokary derejeli resminiň saparyna görülen taýýarlyk adatça bolşýaly öňräginden başlandy we 27 awgustda bir-tarap Türkmenistan ýoluna çykan polisiýa gödekçileri onlarça gara, gök, ýaşyl, gyzyl reňkli yeňil awtologlar saklap jerime meýdançalaryna alyp getdi. Ýöne bugun edara kärhanalaryň işgärleri paýta ýygmaga gitmekden boşadyldy. Netijede adamlaryň bir topary bir gün diňiz alyp bilýär bazarlyk işlerini bitirmekçi boldylar. Emma olaryň bu niýetleri başa barmady. Sebäbi olar Türkmenawatdaky 6 bazaryň ýapylanlygyny esdiler. Ol bazarlaryň üçüsi Geýmeşik bazary bolsa, galanlary azy gönümleriniň satylýan bazarlary diýip habar saýtdy. Şäherde ýene 2 sany kiçiräk bazar bar. Olardan gök wagt önümlerini alyp bolýar. Ýöne şu gün hiç bazar işlemedi. Hemme ýerde, hemme dukan ýapyklygyna galy diýip habarçy 28 awgustda şäherdäki durmuşyň tasdan dolýan ýaly togtadylynyny gurrun berdi. Ýöne bir üýtgeşik waka hem boldy. Şu gün Tomus baslynyna bir gün hem işlemedik fantan. Çuwdurumlar toplumy prezidentiň saparynyň hormaty münasibetli işläp başlady. Niýazow şaýaly bilen Gurban Sultan Eje köçesiniň çatyrygyndaky seýilgäkde ýerleşýän fontanyň işläp duranyny gözüm bilen gördüm. Ol düň 27 awgustda geçemde hem işlemän durdy diýip habarçy berledi. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedow eýýäm şäheriň ýokartyndan dikçorly gezim edenligini aýtdy. Habarçy 27 awgustda bu sapara görülen ul taýýarlyklar hakyna öňünden habar berdi. Ýene-de ýollar ýugulýar. Köçeleriň garasyndaky ermekler tämirlenýär. Ýol çyralarynyň sütünleri ýugulýar. Bir-tarap Türkmenistan köçesiniň orunyna ýerleşýän heýkeller suga düşürilýär diýip habarçy ýazdy. Şeýle-de habarçy Berdimuhammedow Türkmenawadyň gün ortasynda ýerleşýän täze awtomendiliň gurulşygyna baryp görmeginiň meýilleşdirilendigini aýtdy. Täze awtomendile barýan magtumly şaýaly hem ýuguly bardyldy. İki ýerde depo bolup ýatan guruluş kanunlaryny aýyrmak üçin jemaat kozulugynyň işgärleri kän azap çekdiler. Bir-tarap Türkmenistan we magtumly şaýalynyň çatyrygyndaky aýlawda ýerleşýän Ogulhan heýkeli hem ýuguldy. Aýlawyň içindäki Guran gülleri goparyp ornuny täze gülleri oturtdylar. Paýta çykarylýan adamlary köpçülikleýin ýogara çykardylar diýip habarçy 27 awgustda beren habaryny aýtdy. Şeýle-de bu taýýarlyk üçin Sewitiň beýleki etraplaryndan toplanan kömekçi işgärleriň, goşmaça tehnikanyň hem ulanlanyny gaýdylýar. Türkmenistanyň prezidentiň iş saparlary sebäpli görülen taýýarlyk işleri, ýollaryň we bazarlaryň ýapylmagy uzak ýyllar bäri dowam edýär. Ýönünni ýurtda ýene bir resminiň şol wagtda prezidentiň kakasynyň edýän saparlar hem raýatlary köp rahatsız edýäni meňdeýär. Serdar Berdimuhammedow bu sapary kakasy Gurban uly Berdimuhammedow abada eden saparynyň bir gün ýanyndan amala asyrly. Ýokary derejede garşylamaly adam. Öňünde tan etmeli emirler olar bir bolan bolsa inni iki boldy. Ýaş prezident geleni bilen Türkmen aganyň ýagdaýy gowlaşmady, erwetleşdi diýip ýerli synçylar aýdýar.